Aýa zenanaň sesi awratmy ýa awratlarynyň hakynda? Hanefi mezhebiň hakynyň içinde muň hakynda ulamalar zatlar kän gürrüň edipdirler musulman dogan. Hemçinaniki zenana gadym jamaata barýan wagtlary pygamberimiziň wagtynda ýa bir garry heleýe ejaza beripdir barahym barjak bolsa bir adamlaň üýşmeýän wagty barjak bolsa şo zenana bir wagtda ymamzat ýalňyşsa keplemeklik haky ýok diýipdirler elini urmaly şeýle diýipdirler. We şu suratynda Ibn Humam rahmetullahi aleýhi de barahym Şi zenanaň sesini awrat diýip aýdypdyr. We şoňa meňzeş başgaki aýdanlar-da bar. Elbetde, Mufti Şefi rahmetullahi aleýh ştada bir jawazy aýtýar ki diýýär, awrat hop hemişe örtmeklik farz ynsana, meger bena bir zeruret. O hem şu taýdan diýýär, zenanaň sesiniň awrat däligi belli bolýar, ýöne bedune zeruret diýe kepleşmeli däl diýýär. Ýagny muhtelef fih bolugly hanefi mezhebiň ulamalarynyň arasynda, ýöne der her surat zenana Bedune zeruret erkek adam bilen kepleşmeklik haky ýok. Bena bir zeruretde keplesse, onda şol 20 ikilenji paraň başynda aýy Sýedoýe sure Ähzabyň hökmüne görä mulaýym kepleşmelidä, sesini ýogynrak edip, şu suratynda barahym başdaki erkekler bilen, o-da näme, derhetde zeruret şolar bilen kepleşmeklik ejaza bar. Ondan erafa suratynda bolsa musulman doganym muny şerigat nehy edipdir. Inşallah Taala Allah Taala towfyk bersin hemmejigimize şu taýdan inşallah özümizi şerigata görä Kurana görä sünnete mutabyk inşallah ýaşaýly şunuň berekedine dünýe ahyretimiz abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.